Assalamu alaykum hormatly adamlar. Garaşsyda baqy tarap yurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan Habarlary gepleşmeleşýär. Garaşsyda baqy tarap Türkmenistan döwletimizde hormatly prezident bilen parasaty ýol başçylygyna alınıp barýan işler berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne münasip ýöreleri bilen üstünlikleri başlanýar. Munyň şeýledini hepden dowamyna wakalary tutuş aýdynlygy bilen tasdiklaýar. 21 dekabrda Türkmenistan'ın prezidenti Gurbangulы Berdymuhamedowyň hemde Özbegistan Respublikasynyň prezidenti Şavkat Mirziýoýewiň arasynda telefon arkaly söhbetleşik boldy. Taraplar sowda, ykdysady, medeni, ilim we insanperwer ulgamlarda türkmen özbek gatnaşyklarynyň hasam berkidilmegine özara gyzyklanmagyny tasdiklap, iki ýurduň arasynda hyzmatdaşlygyň geljekde de Türkmenistanyň hemde Özbegistan Respublikasynyň dogunly halklarynyň bähwidine üstünlikli ösüriljekdigine we putulandyryljakdygyna berk inam bildirdiler. Şol hyzmatdaşlyk dostlugyň we hoşnýetli goňşulyň köp asyrlyk täplerini esaslanýar. Telefon söhbetleşiginiň dowamynda prezidentler biregi ýetip gelýän täze 2021-nji ýyl bilen gutlap, Özbegistanyň we Türkmenistanyň halklaryna parahatçylyk, awadançylyk, rowaçlyk hemde ýakly asyrly başlangyçlarda uly üstünlikler arzuw etdiler. 23 dekabrda hormatly prezidentimiz Gurbangulы Berdymuhamedow video aragatnaşyk görnüşde ýurdumyzyň medeniýet ulgamyny ösürmäge, habar berişdirýärleriň işini kämilleşdirmäge başlanan iş maslahatyny geçirdi. Maslahata gatnaşyjylar alınıp barýan işler barada hasabat berdiler. Medeniýet ministri Şamradow milli liderimiziň taýsy taýlary netijesinde berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe milli medeniýetimiziň we sungatymyzyň ösürilmegi, dörejlikli işlemek, ýokary çeper eserler döretmek üçin ähli şertleriň dördülenligini bellep, bu ulgamyň ösürilmegini, maddi enjamlaryň binýadynyň ýetgiderli putulandyrylmagyny hemişe üns berýän üçin döwlet başlanymy da hoşallyk bildirdi. Hasabatyň çäklerine minister ýurdumyzyň baş baýramyna, garaşdyrlygymyzyň 30 ýyllygyna taýýarlyk görülip başlanyny bardy da hasabat berdi. Şol taýýarlyk degişli medeni çäkleriň meýilnamalary taýýarlamagy we beýlekler ölçün alýar. Soňra döwlet habarlar agentliginiň başlygy Aman Fary we söz berildi. Habar berilşi ali agentlik tarapyndan hormatly prezidentimiziň içeri we daşary siýasatyny giňden wagt etmek, ýurdumyzda amal aşyrylýan giň ýerimli işler bardy, internet serýeçilerde, synlarda we teljermelerde täzeliklerdir habarlary ýaýratmak arkaly ýurdumyzyň halkary habarlar giňişligine goşulma wagtda toplumlaryň işler amal aşyrylýar. Agentligiň düzümine 2 sany döwlet saýty, ýagny Türkmenistan şuwun we Türkmenistan altyn asr saýtlary hereket edýär. Soňra telewiziýa, radio gepleşikler we kinematograf bardaky döwlet komissiyanyň başlygy Aşir we söz berildi. Ýol başçylyk edýän ulgamyny alınıp barýan şol sanyny döwlet başçylygymyzyň odal beren tapşyryklaryny ýerine ýetirmek boýunça durmuşa geçirilýän işler barada hasabat berip, komissiyanyň ýol başçy öňde goýulan wezipleri döwrüň talabyna laýyk çözmek boýunça işleriň alınıp barýanyny aýtdy. Hasabatyň şäklerini ýurdumyzyň milli teleradio ýaýlamarynyň maddi enjamlaryň binýadyny putulandyrmak maksady bilen olaryň netijeli işlemek üçin täze teknik enjamlary satyn almak bardy. Hormatly prezidentimiziň gol çeken taryh kararynyň dürüjlükli we netijeli işlemäge ruhlanan hemme işgärleriň zähmete bolan howasyny hasam artdyrandygy aýratyn bellenli. Telewiziýa, radio gepleşikler we kinematograf bardaky döwlet komissiyasy tarapyndan 2021-nji ýylda ýurdumyzyň garaşdyrlyk ýyllaryna gadananlaryny we özgertmeleri dünýä ýaymak boýunça ýerine ýetirilmeli işleriň meýilnamasy taýýarlandy. Soňra Türkmen döwlet neşriýat gullugynyň başlygy Hudaýberdi we söz berildi. Ulgamyň ýol başly neşriýat şapkany ulgamyny ösdürmäge berýän ul ünsi, netijeli zähmet çekmäge we ýaşamaga hemme şertler döredilýän puduň işgärleri bardaky alada üçin hormatly prezidentimiz şuňur hoşallyk sözlerini beýan edip, Türkmenistanyň baky beýtaraplygynyň şanly 20 ýyllygynyň bellenlen ýylyna gullugyň işgärleri gazarlan üstünlikleri münasip poşantlaryny goşýarlar diýip belledi. Hormatly prezidentimiziň milli ykdysadyýetimizi sany ulgama geçirmek, onuň mümkinçilikleriniň has giň peýdalanmak bardak görkezmelerinden uranyp, döwlet neşriýat gullugynyň Medbuat Go-Tem internet saýty açyldy. Türkmen Medbuat internet gazety okuwçylaryň arasynda uly meşgullygy bolýar. Ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmasary Mämedow gözegçilik edýän düzümlerindäki işleriň ýagdaýy, medeniýet idaralaryna, köpçüliklerin habar berişdirýärlerini alınıp barýan işler, şoň ýalym ýurdumyzyň garaşdyrlygynyň 30 ýyllyk münasibetli meýilleşdirilen şäherleri görülýän taýýarlyk barada hasabat berdi. Medeniýet ulgamynyň düzümleriniň maddi enjamlaryň binýadyny ýetgiderli kämilleşdirmek, sanly ulgamyň mümkinçiliklerinden peýdalanmak, halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmek, milli bayramlarymyzy, şanly fenelerimizi ýokary guramaçylykly geçirmek üçin giň mümkinçilikler döredilýär. Şahsy arasaçylyk,
yokonç kesirlerin ýaýramagynyň öňüni almak boýunça ýurdumyzda görülýän çäýler bardy, giňden düşünürüş işleri geçirilip, arastaçylyk, dogry imitlenmek, sport bilen meşgulanmak ýaly enlikleri habar berişleriniň üstü bilen halka giňden wagt etmek boýunça da işler dowam etdirilýär. 2021-nji ýylyň halkara parahatçylyk we ynançmak ýerleýilip yglandyrmak münasibetli köp sanly medeni çäýler geçirmek meýilleşdirilýär. Ýurdumyzyň garaşlygynyň 30 ýyllyk şanly ýubileyini geçirmek boýunça häzirden taýýarlyk işlerine başlanýly. Hormatly prezidentimiz hasabatlar dinläp, garaşlylyk ýyllaryna ýurdumyzyň medeniýet ulgamyny ösdürmek boýunça köp işleriň ýerine ýetirilendигini, munyň bolsa ul üstünlükler gadanmagy ýardym edendigini bellädi. Medeniýet idaralarynyň maddi enjamlaryň binýadyny düýpli täzelemek boýunça çäýerler görüldi. Olaryň işiniň hukuk binýady berkidildi. Gözel paýtagtymyz Aşgabatda ýurdumyzyň welaýatlaryna teatrlaryň, muzeýlaryň, kitaphanalaryň, gazet jurnallaryň, radio, telewizionyanyň we beýleki urduş edarlaryň täze, döwrwap binalar guruldy. Bu edarlar taýýarlykly kunärmeler bilen ýetgiderli üpçünedilýär. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň ötüşine goşan sallamly goşanlar üçin medeniýet işgärlerimizde tüýsürekden minnetdarlyk bildirip, döwür öňe barýar, durmuş özgörýär. Biziň öňümizde täze wezipeler goýýar diýip belledi. Şolaryň üstünlükli çödülmegi beýtarap döwletimiziň garaşlygynyň 30 ýyllyk şanly bayramany ul üstünlükleri weslemäge mümkinçilik berer. Şol wezipeleriň hataryna ýurdumyzda dünýäniň senaga taýdan ösen döwletleriniň hataryna çykarmak, halkara awray mertebesini hasam ýokurlandyrmak işler bar. Şolary amala aşyrmaga medeniýet ulgamynyň işgärlerim işçiň gatnaşmalar diýip milli liderimiz belledi. Şonuň bilen maňlykda döwlet başlarymyz işiň esasy ugurlaryny keskitdi. Halkara hyzmatdaşlygynyň çäklerini, garaşlylyk ýyllaryna ýurdumyzyň gazanan ul üstünlüklerini beýleki döwletleriň teleradio ýaýlamaryna giňden beýan etmek boýunça işler güýçlendirmegiň möhümdigini belledi. Hormatly prezidentimiz milli mirasymyzy, şöhratly taryhymyzy, meşhur şahsiýetlerimizi başlanan çeper kitaplary köprek çap etmek meseleleri bardy durup geçmek bilen, kitaplaryň internet sewdasyny, okuwçylaryň isleýlerini görä elektron we audio kitaplaryň sewdasyny ýoly goýmak tapşyrdy. Hormatly prezidentimiz beýtarap döwletimiziň garaşlygynyň 30 ýyllyk şanly bayramyny ören guramaçylykly we ýokary derejede geçirmek üçin çäýleriň meýilnamasyny düzüp, şanly ýubileýe medeniýet işgärleriniň gowy taýýarlyk görmegi, bayramçylyk dawarlaryny we çäýerlerini geçirmek boýunça guramaçylyk komitetini döretmek hakyna kararyň taslamasyny tapşyrdy. Döwlet başlarymyz şol çäýerleriň äkli welaýat merkezlerini, şäherdir owalarymyzy ören guramaçylykly we ýokary derejede geçirmeligini belledi. Hormatly prezidentimiz medeniýet ulgamynyň işiniň kanunçylyk binýadyny hasam berkitmek boýunça işleri güýçlendirip, bu orada Türkmenistanyň mejlisi bilen degişli işler geçirmegi ulgamyň öňünde durýan wezipeleriň hataryna keskitdi. Şeýlede döwlet başlarymyz ýokary derejeli jurnalistler taýýarlamaga aýratyn üns bermeligini nykdy. Jurnalistler döwrwap sanly fotokameralardan, kompýuterlerden dizayn işlerinden oňat baş çykarmalarlar. Milli liderimiz jurnalistika boýunça halipa şägirdlik ýolunyň ösdürilmeligini belledi. Türkmen halkynyň köp asarlyk taryhynyň dowamyny dördülen ören baý medeni mirasyny aýagly saklamak, dikeltmek, hemme taraplaryň öwrenmek, geljek nesillerimize ýetirmek we mundan beýlägen baýlaşdyrmak meseleleri babatda ulgamyň ýolbaşlaryna aýratyn tapşyryklar berdi. Hormatly prezidentimiz ulgamyň maddi enjamlaryň binýadyny ýetgiderli berkitmek boýunça işleriň ýetgiderli dowam ettiriljekdigini aýdyp, medeniýet ulgamynyň işgärleriniň ýurdumyzda medeniýeti we synaty ösdürmek üçin geljekde de ihlasy däkmet çekjekdigine berk ynam bildirdi. 25-nji dekabrda hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdymухамедов sanly video argatnaş arkaly ministrler kabinetiniň nowatdaky mejlisini geçirdi. Onu döwlet turmuşynyň ileri tutulýan meselelerini hemde bir näçe retminamalaryň taslamalarını garaldy. Mejlise welaýatlary hemde Aşgabat şäheriniň häkimleri çagyrly. Mejlise gatnaşyjylar alınıp barýan işler bardy hasabat berdiler. Watanymyzyň güllä besmegi, raýatlarymyzyň ýaşaýyş turmuş şertleriniň mundan beýlägen gowlandyrylmagy bilen baglanyşykly işler hasabatlaryň esasyny düzdi. Hormatly prezidentimizin ýolbaşçylygyna amala aşyrylýan çäýerler netijesinde ýurdumyzda milli ykdysadymyzyň durnukly ötüşiniň üpçünedilýänligi hemde halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň hasam ýokurlanýanlygy bellenli. Hormatly prezidentimizin belleşi ýaly milli maksatnamalaryň keskitlenen işleriň doly ýerine ýetirilmegi möhüm wezipedir. Ol watanymyzyň äkli ugurlardaky ösüşi bilen baglanyşyklydyr. Her bir işde sağlaşyk ýokary netijeler üpçünedir diýip hormatly prezidentimiz belledi. Häzirki wagtda döwrüň tarabyna laýyklykda işlenmegi ösüşi ykdysadyýetimizi öňe gidişli gadanmaga mümkinçilik berýär. Şunukda nazardan biziň her bir işimiz üstünlükliň esasyny düzmelidir.
Mälim orşýal edid watanymyzyň güllä besmegi we halkymyzyň awadançylygy barda galady, giň göçberli oňyn özgörtmeler siýasatynyň başyny başlaýjy döwlet başlarymyzyň hemişe üns merkezinde durýar. Döwlet başlarymyz ýurdumyzyň daşary we içeri siýasatynyň beýtaraplyk, barakaçylyk söýjülük, hoşniýetli goňşuluk we özara bekbetli hyzmatdaşlyk ýolguları esasyny alınıp barlýanygyny görkezýänligini bellädi. Meclisin jemin jemläp hormat prezidentimiz Gurbanguly Berdymухамедов oňa gatnaşjylary ýüzlenip, ýylyň tamamlanyp barýanygyny, şoňa görä hökümetiň möhüm tapşyrıklarynyň ýerine ýetirilişini firetmegi tapşyrdy. Munyň öz ykdysadyty sanly ulgamy ornaşdyrmak bilen maňlanşykdyr. Hormat prezidentimiz dünýäde giňden ýaýran koronavirus ýokunjy bilen magly meseleleri çekdi. Parasatly ata-babalarymyzyň dertlere garşy netijeli ulanlan şifa berji durly melhemotlaram bize miras galdy. Häzir lukmançylyk ilmi bolsa, bu isimlikleriň bir wagtlar ýönüki usullarda anyklanan gymmatly häsiýetleriniň mardygyny tasdiklaýar. Diňe tasdiklamak bilen emdäli, olary öwrenmek we netijeli ulanmak üçin giň mümkinçilikleri açýar. Men alim we lukman hökmünde dermanlyk isimlikleri ilmi taýdan bilip çemeleşmegini näýän. Bizim köp sanly dermanlyk otlarymyz bolsa, şu nukdaý nazardan heniz dol öwrenlenok diýip döwlet başlanmaly aýtdy. Milli liderimiz özüniň bu işleri Saglyk Guraýyş ministri bolup işleýärkä başlangyny bellädi. Şol döwürde biz bu ýön köküni gaýtyzyn işleýän zawody gurduk. Oňa ýerim berdik. Bu kärhana süýji bu ýön ösürip ýetirýärdi. Halk dermançylygy esasyny häzirki döwrüň talaplaryna laýyklykda, şonun bejeriş öňünaş terişde taýýarlaýan önümçiligim döretdik. İl arasyny süýji bu ýön ady bilen belli bolan bu dermanlyk ösümliginiň ýurdumyzda 4 görnüşi, dünýäde bolsa 15 görnüşi duş gelýär diýip döwlet başlanmaly aýtdy. Bu ýön kökü ilmi we halk lukmançylygyny işte döreýän keselleri, üskülewik, böwrek, ýokarky demarş ýollaryny hemde 12 barmak içegäniň kesellerini bejermekde ir wagtlardan mer dermanlyk ferişte hökmüne ulanyp gelinýär. Bütün dünýä Saglyk Guraýyş Guramasynyň derman ferişteleriniň ýygnasyny aksanawda bu ösümlik birinji beşlikde durýar. Döwlet başlanmaz bular barda aýtmak bilen, soňky maglumatlary görä süýji bu ýöniň ähmiýeti boýunça dermanlyk ösümlikleriň arasyny birinji ýerde durýanygyny mysal getirdi. Häzirki döwürde bu ösümlik 350-den gowrak derman feriştesiniň düzümine goşulýar diýip hormatly prezidentimiz nyktady. Milli liderimiz Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri adly kitabynyň birinji jiltini bu ýön köküniň kiýasetini, biologik aýratynlyklaryny we hemik düzümini beýan edýär. Bu ýön köküni ata-babalarymyz dürli dertlerde, odaly bilen üskülewikde, ýokarky demarş ýollarynyň kesellerini netijeli ulanypdyrlar. Alimler bu isimlikdäki işin mada bolan gliserizin turşasynyň häzirki döwürde bütün dünýä bolup garşyna görüşilýän täze koronavirus pandemiýa ýokunjynyň ýaýrymagyna päsgelçilik döredýänligini belleýärler. Bu ýön köküniň şiresiniň az mukdarym bu ýokunjy ýok etmekde gowy peýda berýär. Bolsa gliserizin turşasynyň ýokunjlara garşy täsirini düýüple öwrenmeň zerurdygyny orkadýar. Şoňa görä ähli ýurtlaryň alimleri bu howply ýokunjy garşy netijeli serişdeler gözläp, köp sanly barlyklary geçirýärler diýip döwlet başlanmaly aýtdy. Hemde şu meselede bu ýön köküniň şol serişdeleriň biri bolup biljekdigini bellädi. Bu bolsa türkmen we daşary ýurtlar lukman kunärmeleriň bilelikde işlemek üçin mümkinçilik açýar. Çünkü bu ferişteni ulanmaň oňa tejribesi toplandy diýip döwlet başlanmaly aýtdy. Hemde derman feriştelerini öndürmek üçin Türkmenistana süýji bu ýön gorlarynyň ýeterlikdigini nyktady. Milli liderimiz onun elbette yer ýüzüniň köp ýerlerini ösýänligini, ýöne türkmen bu ýönnüň has gymmatly serişde hasaplanýanygyny bellädi. Sebäbi biziň amatly howa şertlerimiz bu ösümlikde köp sanly peýdaly maddalaryň toplanmagy üçin şert döredýär. Bu ýön köküni lukmanlaryň nesihaty boýunça ulansa da dogry bolardy. Garaz biz tebigi baýlyklarymyz bolan ösümliklerimizi adamlaryň saglygy üçin dogry derejede peýdalanmalar diýip hormatly prezidentimiz aýtdy. Döwlet başlarymyz aýdynlary umumlaşdyryp, Ilimler Akademiýasynyň ýolbaşçysyna bu meseleni mundan beýlegim, ilmi tarapdan düýüple öwrenmegi, Saglyk Guraýyş we derman finansy ministrine bolsa işläp gelýän derman hanalary döwrwaplaşdyrmagy we täzelerini gurmagy tapşyrdy. Meclisiň dowamyny döwlet turmuşynyň birnäçe beýleki möhüm meselelerini garaldy. Olar boýunça degişli çözgütler kabul edildi. Hepden möhüm wakalary, hormatly prezidentimiziň ýurt bäkfetli özgörtmeleriniň rowanşanýanygyny, watanymyzyň ähli wagtda ýokary depkinlerde ösýänligini aşkar etdi. Hormatly prezident Gurbanguly Berdymухамедов agty Kerim bilen dag teklerine gedelenje çykdy. Gyş günüň 40-çyllygynyň ýagan gary ýurdumyzyň ähli kunjaklaryny, dag teklerini, ýaýlyp ýatany giň sähralary aklyga gurdy.
Mehriban arkadağımız dinç günlerini sport bilen meşgullanmagy, dağı teklerine çıkıp tebigatın ajaýyplyklaryny synlamagy özüniň adaty endigine öwürdi. Ine arkada prezidentimiz adaty endigine eýerip, agtygy Kerim bilen paýtagtymyň günorta künjeginde ýerleşýän asma ýol boýunça dağı tekleriniň ajaýyp gözelligini synlady. Gyş pasynyň 40 çilläniň ýagan gary ýurdumyzyň ähli künjeklerini, dağı teklerini, ýaýlyp ýatan giň sehralary aklyga öwürdi. Ýedi diýarymyzyň giňişliklerine, dağ derelerde, baýrlyklarda emele gelen görnüşler insan ruhuny göterýär. Hormat prezidentimiz bir ýerlerde emele gelen ajaýyp görnüşler synlap, onuň türkmen tebigatynyň döredýän gözelligi dugy barada agtygyna gurrun berdi. Bir ýerleriniň tebigy aýratynlyklary, onuň ekologiýa derejesi ýurdumyzda mehriban arkadağymyzyň ýol başlygyna bu gurda alınıp barýan işleriň oňy netije berýänliginiň nobatdaky suwutnamasy bolup durýar. Meýerim bolşýaly tebigata aýagyl garamak Türkmenistanyň döwlet siýasatynyň ileri turýan ogurlarynyň birine gürli. Şeýillikde ýurdumyzyň ekologiýa ýagdaýyna adamlaryň awadan durmuşynyň ýetat şertleriniň bir ýökümine aýratyn uly üns berilýär. Kerim atasynyň gurrunlaryny diňläp barşyna ak gara birinin ajaýyp görnüşler bilen bir betegi sazlaşygy emele getirýän giňişlikleriň gözelliklerini surata düşürdi. Munyň özi öz bolşy sunat eserini çalyndyr şekilleriň baklyga öwrülmeginiň we olary ýylyň ähli pasyna synlap bolmak mümkinçiliginiň döredilýänliginiň nyşany bolup durýar. Halkymyzyň hemmeler tarapyndan söýülip garşylanýan täze ýyl bayramçylygyna taýýarlyk görýän günlerini asmanyň inen aklyk tebigatyň bagtyar ilimde geçilen bayramçylyk sowgatny urly. Mehriban arkadağymyz häzirki döwürde ýurdumyzyň ähli künjeklerini ägir türli ekologiýa maksatnamasynyň üstünlikli durmuşa geçirilmegi netijesinde ýurdumyzyň ähli ýerlerine, aýratyna dağı teklerine ýakymly howa gurşawynyň emeli gelmegini üpçün edenligi barada agtygyna gurrun berdi. Hormat prezidentimiziň belleşýäli paýtagtymyz ýylyň ähli pasyna insan üçin tenakar howaly şeker hökümini ikrar edildi. Aýratyna Aşgabatyň günorta künjeginde dağı teklerini hemişe göwüsip oturan tokoy dogalaklary emeli geldi. Bereketli garyň düşmegi bilen türkmen tebigaty tutuşlygyna aklyga birenli. Munyň özi bir ýerlerde gözüň eglenýän gözelligi döretmek bilen bir katarda bahar pasynyň aýratyn ajaýyp boljakdygynyň baş şertini emeli getirýär. Mehriban arkadağymyz agtygy Kerime bu barada gurrun bermek bilen türkmen tebigatynyň ýylyň ähli pasyna öz bolşly gözelligi döredýänligini, munyň bolsa halkymyzda tebigata bolan guwunjy, buýsanjy artdyrýanyny aýtdy. Bir ýerleriniň göwün göterji gözelligi ajaýyp duýgular döredýär. Aýratyna bilentlikden iliň aýasýaly bolup görünýän ajaýyp giňişlik, gyş pasynyň öz bolşy aýratynlyklar bilen utgaşyp kalbyňda ýakymly ýatlamalary goýurýar. Munyň özi tebigi aýratynlyklaryň insan ruhuna bolan täsirini aýdyn görkezýär. Ak gara birinin giňişligiň nuranylygy bu künjegiň gözelligine gözellik goşýar. Mehriban arkadağymyz agtygy Kerim bilen asma ýoluň ahyrky duralgasynda düşüp, bilent dağ gerçlerinden tutuş giňişi gurşa bolan gözelligi synladylar. Hormat prezidentimiziň belleşýäli ýurdumyzyň ähli künjeklerini we paýtagtymyzda hem-de onuň tögereklerini amatly howa gurşawyny emeli getirmek maksady bilen toplumlaryň çäreler amala aşyrylýar. Köpçüliklerin bağ nahallaryny ekmek çäresiniň geçirilmegi, odal bar bolan baglara ýokary derejede ýygy edilmegi netijesinde ýurdumyzyň ekologiýa ýagdaýy hassa sagdynlaşdy. Bu bolsa insan saglygyny berkitmegiň, adamlaryň ömrüniň uzak bolmagynyň baş şertini emeli getirýär. Gaşyň agally gelmegi ajaýyp watanymyzda topraga bolşýaly adamlara da aýratyn täsir edýär. Türkmen topragynyň giňişlikleriniň aklyga bürünmegi arkaly döreýän ajaýyp howa kalbyňy joşdurýar. Bu bolsa ýylyň ähli pasynyň adamlar üçin ähmiýetlidiginiň, insan janyna tenekardygynyň aýdyň tutnamasy bolup durýar. Şeýlekem gar batan belint dağ gerçleri asman giňişligi bilen sepleşip kalbyňda ýakymly täsirler galdyrýar. Bu görnüşler tebigatyň gudratly güýje eýedigini aňladýar. Munyň özi gyş pasynyň öz bolşy sunat eserini çalymdaş gözelligi döredýänligini görkezýär. Täze ýyl bayramçylygynyň öňü tirasynda mehriban topragymyzy aklyga biren temiz gar,
Howanyň insan saglygy üçin tenekar bolmagyny şertlendirge. Şeýlelikde göz ýetime çenni ulap gidýän giňişi gurşap alan ajaýyp görnüşler, tebigatymyzyň aýratynlyklary bilen bir bütügi sazlaşygy emele getirip, üýe bolşy gözelligi bolan şekilleri döredýär. Bu bolsa her bir paslaň üýediniň maksus aýratynlyklarynyň bardygyny görkezýär. Türkmeniň kalby ýaly giň tebigat hakykatdanam zadylaýjy, ruhun alkandyrjy güýje ýe boldy. Dağ dereleriň täsin gözelligi, onun goýnuna üzüp geçen üýtümlikler halkymyzyň bereket bolçulugynyň göz başga taplanýar. Hormatly prezidentimiziň günüden güni tagallalary netijesinde ajaýyp tebigatymyzy gorap taklamak hemde dağ etekleriniň üýtümlik we haýwanat dünýäsini goramak boýunça wezipeler döwlet ýadatynyň ileri turýan ugurlarynyň derejesine çykarly. Görnüşi ýaly siňinlik bilen ýagan gar bu töweregiň ajaýyp gözelligini hatda artdyrdy. Topragy galyň gar düşenne onu togalap, onun tokkolaryndan gar adamyny ýasamak adaty enni görüli. Mehriban arkadagymyzam agtygy Kerim bilen baýrlaryň üstüne düşen temiz gardan halkymyzyň bagtyar durmuşynyň, onun bilint ýeňişlere tarap ulaýan ak ýollarynyň aklygyny özüne jemleýän gardan adam şekilinde öretdiler. Munyň özi adamlaryň çağlyk dünýäsiniň gyş günlerine maksus ajaýyp pursatlarynyň bir bolup durýar. Türkmen topragyna 40 çilleýäniň garynyň düşmegi bilen göz ýetime çenni ulaýan giňişliklerde tokoy zowlaklaryna gaýtalanmajak sunut eserine çalandaş gözel görnüşler emele geldi. Hormatly prezidentimiziň agtygy Kerim bu şekillerim surata düşürdi. Şeýlik bilen ak gara besenen gyş güni öz bolşly, täsirli wakalar bilen utgaşyp, göwün göterji pursatlary emele getirdi. Munyň özi hemmileriň süýüp garşylaýan täze ýyl bayramçylygynyň öňü tirasynda günlerde ýakymly pursatlar döredýär. Adatça topraga gar düşen pursatlaryny çağıryp üçin bolşýaly ula adamlar üçin hem şatlykly wakalar köp bolýar. Bu görnüşler insan bilen tebigatyň ara baglanşygyny has aýdynlygy bilen eşgär edýär. Mehriban diýarymyzyň çar künjekleriniň ak gara bürenligi, topragyň hasyllygynyň ýokary boljakdygynyň aýdyn nişanyny emele getirýär. Aýratynda topraga ykbalyny baglan daýhanlaryň belli işleri ýaly 40 çillede garyň siňinlik bilen ýagmagy, ekrançyk üçin ýokary derejeli şertleriň bir bolup durýar. Tämiz garyň toprak üçin bolşýaly adamlar üçin hem ähmiýeti juda ýokarydyr. Bu gözellikler adamlaryň ruhuny göterip, olaryň türkmen topragyna, gyşyň ajaýyp pursatlaryna bolan gowunjyny artdyrýar. Dağ etekleriniň, tokoy zowlaklarynyň we baýrlaryň tämiz gar bilen örtülmegi, adamlaryň ýagşy arzuglarynyň usal bolýanlygynyň nobatdaky tutnamasyny görüli. Munyň özi ýurdumyzda milli liderimiziň tagallasy bilen ekologiýa ýagdaýynyň iýdigderli gowlanylmagy ugruna edilýän tagallalaryň oňyn netije berýänligini alamatlandyrýar. Bu görnüşler hormatly prezidentimiziň bir karar eden ajaýyp zamanasyna prezident gatnaşyklarynyň üstürilýänliginiň we onuň her bir pursatlarynyň täsirli wakalar bilen baýlaşdyrylýanlygynyň aýdyn nişanyny görüli. Soňra asma ýoluň ähli işgärlerine täze ýyl bayramçylygy münasibetli hormatly prezidentimiziň adyndan sowgatlar gowşurly. Munyň özi halkymyzyň aýratynda körpe nesilleriň söýgüli künjegine öwrilen ýerde asyrly iş alyp barýan adamlaryň çekýän zähmetine berilen münasip baha bolup durýar. Hormatly prezidentimiziň sowgatlaryna münasip bolan işgärler bir ýerde netijeli işlemek, halkymyza ýokary derejede hyzmat etmek ornuna ähli ýerü şertleriň, oňyn mümkinçilikleriň düredilýänligi we gowşurylan bayramçyk sowgatlar üçin tüýs ýürekden çykýan alkyş sözlerini aýtdylar. Bu pursatlar mehriban diýarymyzda täze ýyly münasip derejede garşylamak ornuna ýaýbanlandyrylan taýýarlyk işleriniň göwün göterji şatlykly wakalara, täsirli pursatlara beslenýänliginiň nobatdaky tutnamasyny görüli. Munyň özi bir karar ýurdumyzda adamlar hakdaky aladanyň döwlet ýadatynyň ileri turýan ugruna öwrilendigini aýdynlygy bilen beýan edýär. Men Türkmenistan Energetika Ministrliginiň Türkmen Enerji Kançalynyň işgäri beýenji aýlar. Bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne hormatly prezidentimiziň taýsy tagallary bilen Türkmen halkynyň her bir güni
şatlyk şowkuna, bayramçylyklara weslenýär. Asma ýol döwlet kärhanamyzyň işgärleriniň durmuşynda hem ýatdan çykmajak wakalaryň biri boldy. Hormatly prezidentimiz Türkmen tebigatynyň sähralaryna ýygy-ýygydan gedelenje çykýar. Hormatly prezidentimiz bize täze ýyl sowgatlaryny gowşurmagy biziň ruhumyzy has we belende götürdi. Hormatly prezidentimizin bu ajaýyp süýjülük sowgady täze ýyl agşamyna biziň täze ýyl saçaklarymyzy berýär. Täze ýyl bayramçylygyň öň syrasynda bizi şeýle begenlereni üçin hormatly prezidentimize köp sag bolsun aýtýarys. Fursatdan peýdalanyp hormatly prezidentimizi, ähli türkmen halkymyzy ýetip gelýän täze 2021-nji ýyl bilen tüý sürekden gutlaýar. Goý täze ýyl her bir maşgala ojagyna rysgal döwlet ekselmez bagt etçilsin. Hormatly prezidentimizin janynyň sag, ömrüniň uzak tutýan tutumly işleriniň mundan beýläkem robaşlyklara wetlenmän tüý sürekden arzu edýär. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Hormatly ýurtdaşlar, häzir urta gepleşmede hepden dowamyna garaşylýan howa barada, ýurdumyzyň gidrometeorologiýa barada gullugy tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýär. Salam alyk eziz ýurtdaşlar. Hormatly ýurtdaşlar, bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýyly senanamasynyň uly çylla döwrü dowam edýär. Merhban adamlar, gelingen olsa dekabr aýynyň 28-inden ýanwar aýynyň 3-üne çenli hepden dowamyny ýurdumyzyň welaýatlaryna hem de paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanışyp bolalım. Yani gelecek hepdeniň dowamynda ýurdumyzyň şäherine demiraz gunatardan sowuk howa akymynyň aralaşmagy netijesinde howanyň gece temperaturalarynyň pes derejede bolmagyna garaşylýar. Hastakygy Ýurdumyzyň Balkan welaýatyna ütkap duran bulutly howa bolup, günortagy nordan günnogara ornut gödýän tezligi sekundda 7-12-den 11-16 metr etýän şymal oňsmagly hem de howanyň temperaturasynyň gejelerini 2-7 gradus sowukdan 4 gradusga çenli maýyl, gündüzlerini 6-11 gradus, welaýatyň kenarya etraplaryny 2-7 gradus maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyzyň ahal welaýatyna ütkap duran bulutly howa bolup, günortagy nordan günnogara ornut gödýän tezligi sekundda 6-17-den 10-15 metr etýän şymal oňsmagly hem de howanyň temperaturasynyň gejelerini 5-10 gradus aralygyna sowuk, gündüzlerini 4 gradus sowukdan 1-6 gradus aralygyna maýyl bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyzyň Mar welaýatyna ütkap duran bulutly howa bolup, günortagy nordan günnogara ornut gödýän tezligi sekundda 5-10-dan 9-14 metr etýän şymal oňsmagly hem de howanyň temperaturasynyň gejelerini 2-7 gradusdan 13 gradusga çenli sowuk, gündüzlerini 5 gradus sowukdan 4 gradusga çenli maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyzyň Ýap welaýatyna ütkap duran bulutly howa bolup, günortagy nordan günnogara ornut gödýän tezligi sekundda 5-10-dan 9-14 metr etýän şymal oňsmagly hem de howanyň temperaturasynyň gejelerini 1-6 gradusdan 12 gradusga çenli sowuk, gündüzlerini 4 gradus sowukdan 5 gradus aralygyna maýyl bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyzyň Daşoğlu welaýatyna ütkap duran bulutly howa bolup, günortagy nordan günnogara ornut gödýän tezligi sekundda 5-10-dan 9-14 metr etýän şymal oňsmagly hem de howanyň temperaturasynyň gejelerini 2-7 gradusdan 13 gradusga çenli sowuk, gündüzlerini 4 gradus sowukdan 1-6 gradus aralygyna maýyl bolmagyna garaşylýar. Paýtagtymyz Aşgabatda ütkap duran bulutly howa bolup, günortagy nordan günnogara ornut gödýän tezligi sekundda 7-9-dan 9-12 metr etýän şymal oňsmagly hem de howanyň temperaturasynyň gejelerini 1-3 gradusdan 7 gradusga çenli sowuk, gündüzlerini 2 gradus sowukdan 4 gradusga çenli maýyl bolmagyna garaşylýar. Merhban ýurtdaşlar, ýurdum boýunça dekabr aýynyň 28-inde magnit gaýdasynyň durmukly ýagdaýda saklanymagyna garaşylýar. Merhban adamlar, dekabr aýynyň 28-inden ýanwar aýynyň 3-üne çenli hepden dowamyny ýurdumyzyň welaýatlaryna hem de paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanışyp bolňuz. Eziz watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzüminde tozan bölejikleriniň möçörüniň kadadan 6 oturum artmagy bilen baglanşykly howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňaýsız täsirlerini öňüne almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy, şeýle hem gyş paslynda howanyň derejesiniň üýtgeýänligini nazara alyp, fasla göre geyinmegi maslahat berýär. Merhban ýurtdaşlar, bu da günleri berjaý etseňiz, ýylyň istenlik faslynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlarım, şunun bilen Watan Habarlary ýepeşimde jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwründe ata watanma Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşýär etýär. Ähli ösüşüň ödünne bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda
döwlet adam üçindir. Hoşsa bolun, edileleşer.